السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على حبيبنا وشفيعنا شفيع المذنبين، سيدنا سيد المرسلين، إمام المتقين، أمير الأنبياء، سلطان الأولياء، سندنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Beyik pek Allah tebaraka ve teala hemmenizin taat-ı ibadetlerinizi, salih amallarınızı, Huday için oturuşuklarınızı ve muhabbetlerinizi ve tamam duayı hayırlarınızı lütfu keremi bile kabul edip de hemmenize iyiliğin içeriğiniz, dosyarınız, kavm-ı hişiniz, inatağınız, oğul gıydınız, dünya ve ahir saadet günenmek yüze aklık versin inşallah. Huday Teala yurdumuzu parahat edip, vatanımız emniyet bulup, ağzı birlik, iman abireyi, dinimiz, dünyamız abatlıktan ayırmasın inşallah. Kan harçlar edip, kan harçlar çekip, toyural tutuluya, Huday Teala ağızlarını bir edip, bir edilyen harçlan, ulu millet giyirip çıkıp, ulu millet hayır dua edilip, heleymin nığmatın kadrini bilip, ağzı bir yaşamağa sebep olsun inşallah. Geleyliğin gözümüzün nuri ve başımızın tacı, rahmeten lil alemin olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yaşayışına uli savaş in Resulullah'ın gıyın yağdaylarını geçirip Uhud urşunun ahirki yağdayları. Nahun bir gecede Uhud meydanına, Uhud dağın düğünündeki yağdayla tamam olup, inniki hefteden inşallah Medine-i Münevvere'ye gaşin öğürülüp kayıtacağını Huday kokluduğundan hizmetine de yetirir inşallah. وبعد أن انسحب جيش المشركين من أرض المعركة أرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم عليا المرتضى رضي الله عنه لمعرفة اتجاه العدو. Kafirler savaş cayından, Uhud meydanından sürülüşüp kaydandan sonra Peygamberimiz batır olan Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh'ni oğruyun çayacıktan kafirlerin izinden iyi veriptir. Bar şoları gör, şola beyrekte durup da Qayta Medine'ye qaret etmeden çüreyim, Medine'ni tağlamadan çüreyim, Medine'ye tağlan salmadan çüreyim, qayta yatlarına bağmıqam urşmak ya da kafirlerini düp öz yurtlarını Mekke-i Mükerreme'ye gidecek mıqam. Ohan Peygamberimiz aydıptır, ey Ali Murtaza radıyallahu anh, şu kafirler gör düptür, falan yerde şimal düşendirle düptür. Eğer atlarını minip, diyelerini sürüp
qowup göberen bolsala onna qayta jeň meýdana geljekliginiň alamaty şu. Yok diyelerini minip atlarını kenarda koyan bolsala onna jeň meýdana gelmeýän öz ýurtlaryny gitjeginiň alamatydyr. Şonu gowy billipdir. Aham Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh da derrew bolýadip ogrinçaçykdan gelip görüpdir, görse tamam bir kafir at minmäni hemmesi atlaryny, diyelerini yakıp suwaryp diyelerini minip diýä taýýarlanyp duran ata minmäňdirler. Aham gelip peýgamberimize habar beripdir. Peýgamberimiz aýdypdyr, ha onna jeň meýdan gaýta jeň boljak dälipdir. Allah bilen ant bolsun, gaýta şolongdagy jeň da ýatlaryna düşse, oturmany, yatmany şu goşun menen, goşunumda arttırmany şudur, şuna gaýta ogurajakdym diýipdir. Inni jeň savaş ýatlaryna ýok bolsa, oy qalsyny deýil häzirçek diýipdir. Ondan soňra peýgamberimiz bir iş edipdir. Şuň üstünde şayet ozal Resulullah'ın ýaşaýyşyny okuyan adamlar onu üstünden okuyup geçýän bolsun. Ýöne müň izinden bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir edin gysgaçyk ýagdaýy wa şonu hyzmatyňyza ýetirip mufassal bir 10 daqiqada bolsa wagtymyz üstüne goýaýly, doga etmek mowratda. Hükmen eşittirmeli, açıklap Türkmen ilimiň bir bilmeli ýagdaýlary wa inşallah hyzmatyňyza ýetirerin. Inni Uhud märeketi taqriban tamam boldy diýamaly. Bir şehitler jaýlama galdy. Ondan meýlek Resulullah'dan atyny minip ogurajak Medine-i Münewwere'ge gaşyn. Ýöne ondan märi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tamam kafirlady inni ogurady. Sahabalaryna aýdypdyr: "İstew hatta usniya alallahi azza ve celle." Ey sahabalarım, namaza sep durşuňyz ýanyk men ýydimde dogurja duruň diýipdir. Edil namazda sep durulşýaly, dogurja sep tutuň men ýydimde diýipdir. Ohum tamam sahabalar Resulullah'ın ýydine sep tutupdyrlar. Aýny namazda durjak ýaly bol. Ohum peýgamberimiz lep ahir fesih dili bilen Kur'an-ı Kerim'den sonra fesihterin dil Resulullah'ın mübarek dodoğunun arasından çıkyan keple. Açık pur ma'na çoğup duran yürekten çıkyan kepler. Aham tamam sahabaların iyidini geçirip kıvla gaşin bakıp doğa etmeyene dürüptür. Doğasının başında Allahümme lekel hamdu kulluh. Hudaya tamam evgi, tamam evmek, tamam şükür, tamam azamat, tamam edip fakat halis senin içindir diptir. Aham iyidinden qysgarak aýdaýyn her gaýsyndan. Oň iyidinden aýdypdyr: Allahümme la qabida lima basatta ve la basita lima qabadta ve la mu'tiya lima mana'ta ve la mani'a lima a'tayta. Hudaýa sen bir zady ýygnaýyn diýsen, onu çözüp açan bolmaz dipdir. Hudaýa sen bir zady ýazyp goýaýyn diýsen, onu ýygnap başarýan bolmaz dipdir. Hudaýa sen bir zady bereýin diýsen, oň öwüne geçip başaran bolmaz. Hudaýa sen berjek däl diýsen, onu üýşürip alyp başaran bolmaz dipdir. Özüniň nihaýet gudrety imany badygyny aýdypdyr. Hudaýa hamdaýdandan soňra oň ýylynden doga edipdir. Allahümme bsut aleyna min barakatika ve rahmetika ve fadlika. Hudaýa biziň üstümize rahmetiňden dök, bereketiňden dök, lütfüňden dök, fazlyňdan dök biziň üstümize diýipdir. Oň ýylynden doga edipdir. Allahümme inni es'aluka en-na'iman muqima. Hudaýa senden biz cennet dileýäs diýipdir. Hudaýa biz senden beheşt dileýäs diýipdir. Türkmen uçma diye. Biz senin uçma dileýäs diýipdir. Oň ýylynden diläpdir. Allahümme habbib ileyna'l imana ve zeyyinhu fi kulubina. Ey musulmanlar. Resulullah'ın doga ateşi. Sen men dogamyza goşmaly dogalar haşla.
اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والأسيان. Hudaýa bizi bir zat et, imany gowy göreýli. İman bizim kalbimizde yalfırlap dursun. Ohan biz kafirlik yokuş göreýli. Günah etmeni yokuş göreýli. Hudaýyň dininden çykmany yokuş göreýli. Şunu bizim kalbimizde goý diýipdir. Oň izinden dua edipdir. Allahumme tewaffana muslimin ve elhiqna bis salihin. Hudaýa biz hemmemiz Müslüman bolup dünýeden geçeýli we bizim hemmemizi öz salih bindilinden hesap et biz diýipdir. Ohm ahirinde da Allahumme qatilil kafara allazina yukezzibuna rusulaka. Hudaýa ol kafirler ikesen peýgamberliňe ýalanlayıp kafirlik bilen ýaşap kesbäle özüň biziň dadymyza ýetişip bize kömek ber, kafirler gyrmadan çürüýüm diýipdir. Eşi dogalaň içinde häzir doga girmäýli. Ey bir Rasulullah, Hudaý Taalaň azamatynyň beraberini edip goýşuny wezde. Yoksa jeng meydanından öwürlekana, şu mahur-muhurun içinde, ay Hudaýa şükür, jeng meydanlarda bizre bolýar da, Hudaýa şükür ay bolar ýene de galanymyz bar bir zat, mahur-muhura salanak. Hudaý Taalaň beraberini etjek dogasyny we etjek Hudaýa şükür etjek diýip namaza sep durşýany owudullygy. Sahabalaryny edebi öwretýär. Yerdäki we göýüňdäki tamam mahlukatlary edebi öwretýär. İnniden soň sen men ýanyk inni kiljik musulmanlary edebi öwretýär. İstew diýipdir. Ey sahabalam, namaza durjak ýanyk sep tutun diýipdir. Sep tutup oham özde Rasulullah aleyhissalatu vesselam sepin öwünde durup, amam duran ýanyk elbetde özde amam, belki amamlaň reis yankı dogalar etipdir. Edip hormat goýuşuny welde Hudaý Taalaň azamatynyň beraberine. İkilenjisi doga edip başlaýyşyny welde yankı dogalaryň içinde bir ýerini Hudaýa şikayet edip zeýrenip etiraz etdimi? Hazreti Hamza ýanyk sahabalary diýdim bolandan soňra hem Hudaýa men öten akşam bagat doga edipdim, öňki akşam bagat doga edipdim. Biz dinlik kirpet sahabalan bizre boldy kimenip şikayet etýärmi? Dogasyny başlanna Allahumme lekal hamdu kulluh diýip başlapdyr. Hudaýa sana şükür diýipdir. Hudaýa tamam hamd sana bolsun diýipdir. Tamam öwgüler sana bolsun diýipdir. Dogasy başlanna şeýle. Soňraky dogalarda, jami dogalarda eşitdiňiz. Hudaýa iman biziň galbymyzda goý. Hudaýa kafirlaryň aleyhine bize kömek ber. Hudaýa biz musulman bolup dünýeden geçeýli. Bir asasy bir dünýä ahyry insan saadete ýetirýän dogalar edipdir. Inni bir neçe bir bilmeli gurrüňimiz bar. O kulagasyň. Dagyk aýdylýan gurrüňi kenara çekip iştiba düşünmäýliň. Awwelena doga diýdigi Hudaýdan dilemek diýdigi. Allah Taaladan dilemek ohum doga ulukhan bir ibadat. Gaty bir sogaply ibadat. Onun için bir adama sen öz enataňdan sürem iň gowy ýakşylygyň näme? Hudaýa enatama rahmet et diýip şoňa doga etmek. Dogasyňa bir gowy ýakşylyk etjek bolsaň näme etmeli? Hudaýa şonu iman abyrydan aýyrma diýip doga etmek. Hatta Hazreti Ömerul Faruq radıyallahu anh Resulullah'dan bir wagt icazat alypdyr, umra gitjek diýipdir. Medine'de kala. İnşallah onu açıklap başga bir Hudaý köklen wagtyny aýdar ýöne gysgadyk. Şonda Hazreti Ömer ugrap Mekke ugranyny umra barýaka Resulullah jan aýtdyr. Ey Ömer diýipdir. La tansana min duaika ya ukhayya. Ey doganjygym Ömer diýipdir. Resulullah diýär haşyny. Umra varanda meni dogaňda ýadyňdan çykarama diýipdir. Mekke-i Mukarrama bar ibade edende umra edende men dogaňda ýadyňdan çykarama diýipdir. Eşrikna fi duaika. Rawahu Tirmizi ve Abu Davud senetli wurrungle. Dogaňda goşmen diýipdir. Biz doga edmek
ulaqan ibadat we birde bir nefere yaxşılık etjek bolsaň ulaqan gowluk şoň hakkynda duaya hayır etmek. Bular bir belli zatdy. Emma türkmen ilmi, türkmenin öz ulaqan wiҗigisi, ihlasy bitin, ata-babamyň dünýä boýunça bilinýär. Müslüman imanlygyna gaýym, hukkusyz bir garabagryň milletdigi. Ýöne müteassifana dua etmekde zayıf millet. Hassa şu zamanla kan milletin içinde görýäs, bir adam dua etmeli bolsa, özü dua etmäni fakat falan ahun, falan işan, falan sofi, ya falan pir, ya falan qari, fakat şoňa dua etdirmeli, özü de Hudaýdyň dilimi la ýanyk bir bernamasy bar ýaşaýşynda. Şula dinimiziň içinde ýok zat. Sahabalar hatta Resulullah birbirini duada bolun diýenmişdikler. Emma özleri giýje unnit Hudaýdan dileýänmişdikler. Yani bir toforlu dağı var, hiç dua etmeýärler. Namazhan adamlar yatjak bolýar turanna namazdan soňra teberrik yerlerde hiç dua diýen zat aslan zindigisinde ýok. Ey bar Hudaýa, ey Rabbel Alamin, ey ýeri göýüň yaradan Qadir Allah, imandan ayırma, bereketten ayırma, ya özüniň bir müşkili waka, Hudaýa özüň arkam bol, Hudaýa men musibatymı asan et, Hudaýa men toýuma bereket ber, Hudaýa men oglaň uşagym näme, ihlas bilen gol götürüp aglap dua etmek tamam zindigisinde ýok. Awda da dälbi. Dua Müslüman adamın ýaşaýyşyny giýje unnit bolup durmady. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir wagt Hazreti Ömer dağı 3 duka aýdypdyr. Ey sahabalarym diýipdir. Kulak asyn. Ey sahabalarym diýipdir. Menden soňram Yemen tarapdan bir adam geljekdir. Adyny Uweys diýenlerle diýipdir. Başarsaňyz şoň haýır dugasyny alyň diýipdir. Uweys waba diýär türkmen. Başarsaňyz şoň haýır dugasyny alyň diýipdir. Tamam sahabalar gözleşýänmişdik. Uweys saçan geler kamşoň dugasyny aljak diýip. Ebu Bekir Siddiq halifa wagtynda gözleşip geçipdir, emma Uweys gelmändir. Hazreti Ömer'in halifa wagtynda Hazreti Uweys gelipdir de tapypdyrdy, hususy özüne haýır dugada alypdyr. Emma men bir wagt Uweys'i örsem dua etdirerini, özlerine dua etmäni galmandylar. Giýje unnit öz haklaryny da dua edýänmişdikle, teberrik adamdy bolsa haýır dugada alýanmışdikle. Ine diniň aýdýan açyk gurulýy. Bidire däl ki öz bükulli bernamaňdan dua etmäni aýryp, fakat falan ahun, falan pir, falan işan, falan sofi, falan ahun men dua etdirjek, öz zindigiňden duany aýyrjak. Beýdmäýin. Dua etmeň özü bir ulaqan ibadat ahim. Resulullah can tamam ýagdaýynda dua edenne hususy özünden çürimde dua kan edýänmişdik. Hususy özünde kan dualar bar Resulullah janyň. Inni es'aluka diýänmişdik. Ey bar Hudaýa men özümden çürim dileýän diýänmişdik. Biz özümizden çürim kan dua etmeli. Özümizden çürim kan dilemeli. Teberrik adamlardan haýır dua almak da Resulullah özünden merbadat. O dinne ýok diýmek gaty hata, belki galatdyr. Emma ahirki jewrüň Resulullah'ın duasy barada aýtman geçdim boljak diýär. Kan oham türkmen ilimi duada zayıf da näme diýip men dua bilemek diýär. Aw düşüneýliň şu wurrüňe. Dua diýäniň bir bilinýän zat därahim. Dua diýäniň okulýan zat därahim. Dua diýmege Hudaýdan dilemek. Dua diýäniň meselen bir sura bolsa, Kur'an-ı Kerim'in bir sefesi bolsa, men onu bilemek diýip oturdum. Dua diýdi öz diliň menen Hudaýdan ihlas bilen dilemek. Men bilemek ýok ki bu wurrüň. Sen näme müşkil, näme dilejegiňme Hudaýdan, näme istegiňme? Şonu öz diliň menen ewünden ýerinden Resulullah'a salavat aýtdy, Hudaýdan dile. Şuna dua diýerler. Hekmen bir awadan dillen arabiçelep bir näçe lafızlar üýüşürip, şoňa etmek duamy ka diýip de duadan galagamaylyň. Bir onu da Türkmençe de bilmeýäňden ýaz, ýaşyjyrek meclislerde eşitýän Resulullah'ın şeýle awadan dualary barmyşdy. Hudaýa kalbimizi imandan dolu et. Hudaýa kafirligi ýokuş göreyli. Hudaýa musulman bolup dünýeden geçeyli. Hudaýa bizi salih bendelerinden hesap et.
Hudaya öyüm bereketten doldur. Hudaya öyüm nurdan doldur. Hudaya kabrımı nurdan doldur. Hudaya kıyamadım asan morsun. Cennete girmem asan morsun. Yazda yaz, şunu atmak asan ki. Bunu dilemek asan ki. O men dua bilemek deyip de ulukhan abadat bolan duadan qalmak, ulukhan bir nığmattan qalmaktır. Qalmayling bir nığmattan. Eýämden lütfü rahmet babını açmak, acaptır bendesinden mınça kaçmak. Hudaýyň gapsy açykdy, menden dileň diýip, Hudaýdan dileseňde, ya dünýäňizde, ya kabryňyzda, ya kıyamatyňyzda bererin diýipdir Hudaý Taala. Yo men dua bilemek diýip oturmak, ulukhan rahmetden qalmakdyr. İnhe dua mewretde açyk bir bilmeli ýagdaýlamaz boldy. Hulasa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud urşu tamam bolandan soňra edip bilen, hormat bilen sahabalaryny arkalaryna geçirip namaza durjak ýany sep tutup Hudaýa şükür diýip de Allah'dan dilemäne dörtdir. Dua biradan ne etdi? Ondan soň ve eşrafe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala şuhada'i. Aham şehitlerin üstüne varıptır. Tamam sahabalar şehitlerde yatı yerde. Aham aydıptır. Ana şehidun ala haulai. Men inşaallah kıyamet şulara şayat diptir. Şular din için, Hudaý için, Peygamber için oğlunun şoğun koyup kanlarını döküp şehit bolarlar. Mene kıyamatta şayat bolacak Hudaýyň ýanynda diptir. Ey sahabalarım görürsünüz diptir. Kıyamet gününe şula turanna el ganap duramasa elinden gan akıp içine yaratşanmasa içinden kellehine yaratşanmasa kellehinen gan akıp çoğup Hudaýa gaşyn turup barýarlaryny görürsüňiz. El-lawn lawnud-dam we-rih rihul misk. Gana akıp duranlar kıyametde görürsüňiz atyrşylaryň üstülerinden kokyp duran dipdir. O ham aýdypdyr, gelin jaýlaýlyň dipdir. Gelin jaýlaýlyň diýmäke her kim öz meýitini, öz şehidini atyna diýetine mindirip Medine gidip jaýlajakmışdyklar sahabalar. Peygamberimiz aýdypdyr, öwürden goýun diýipdir. Tamam şu Uhud urşunyna şehit bolanlary şu özüniň ýykylan ýerini goýun şu taýda jaýlaň diýipdir. Ýumaň dem diýipdir. Şol egin başı bilen jaýlaň diýipdir. Goý kıyamatda da şodur şunu tursully diýipdir. Ýöne demirden egin maşlar bolsa çykaraň diýipdir. Galyň geyim ýanyk, galyň içmek ýanyk, galyň egin maş bolsa çykaraň diýipdir. Ýöne atdy berke egin maş bolsa çykarmaň, goý şoň öýde kefene tap bolasyn diýipdir. Şo kanlary bilen ýumany jaýlaň diýipdir. Kıyamatda da goý şodur şunu tursully, yatan ýerlerinden tursully diýipdir. Üýşirip Medine'ye kyçak bolup ýörmäň diýipdir. Umra giden, haja giden inşallah gaýty ýene gider, gitmediňizde gidersiňiz, şu Hudaý Uhud öz başyna yatandyr. Uhud dagyň düýbünde şu Hudaý Uhud diýip saýlanyp durandyrlar. Medine-i Munawwaraňda daşynda. Sol Resulullah'ın buyuruşa. Şu şehit bolan ýerlerine jaýlanyp, şu durşuna galmaly dipdirler. O ham sahabalar yaralyken, ýadaw, ol şehitliň her gaýsyny gabrga jaýlajak bolsalar beter kıyın boljak. وكان صلى الله عليه وسلم يدفن الاثنين والثلاثة في قبر واحد. Şuhadaý Uhud'un gynçylygy kän bolupdyr, 2-den 3-den bir kabirde jaýlagan diýipdir. Şuhadaý Uhud şehit bolandan 40 ýyl 50 ýyl soňra bir wagt şu tadan bir kanal apkeşi bolmaly bolupdyr. Şonna sahabalaryň iştibalyk bilen sahabalaryň biriniň aýagyna mala degip, ustaň malasy degip, sahabalaryň biriniň şu şehitden biriniň aýagyna degip, bir salym jany sag, özümiz bir janymyz sag gedip bäs, aýagymyzda bir zat yara düşse näme bolar? Kan namarda, kan çuwdyrar. Egil bir diri adam ýanyk aýagyndan çuwdyryp kan namany durupdyr. O ham sahabalaryň biride mübarek eli, mübarek yarasynyň üstündemişdik. On dogry goýýypdy, elin dogurlarlaryna şu elini aýran ýerinden çuwdyryp kan çykypdyr. O ham mübarek elini ýene de şol yaraň üstüne goýarlaryna ýene kan durupdyr. Edil bir diri adam ýanyk bolup ýatan bolmaly. Elbetde şu mahalla öňkü ýanyk ýatýylar da. Şeş mahalla
salımjak hiç bir ennamlarından kıllarından kemelmeni Hud Resulullah'ın ödünün tezmin edmegi bilen yoksa Medine-i Münevvere'nin yeri qumi meyyitin cesedini basım haraplayadi. Şoň yerinin ödünün hususiyaty şeýle, ýymşaklygy bilen ödünün näme ýagdaýy bolýan bolsa, jografy ýagdaýdan yerin ödünün hasiyetinden meyyit basım dargaýady Medine-i Münevvere'nin içinde. Emma şuhada-y Uhud salymjak ýatydy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, 2-den 3-den bir kabirde goýagaň diýipdir. Hatta Hazreti Hamza radıyallahu anh yegeni Abdullah ibn Jahsh bilen bir kabirde goýulypdyr. Ýöne kabirde goýmaly bolanyny 2 ýagdaý bolupdyr. Rasulullah jan aýdypdyr, 2-3 kabirde jaýlamaly bolanyna Unzuru eyyuhum ekseru akhzan lil Qur'anil Kerimi. Lil Qur'anil Kerimi. Lil Qur'anil Kerimi. 2 şehit, 3 şehit teýarjak dudanny goýuljak bolup. Şonu goýjak bolanyna Peygamberimiz özi mübarek bada aralaryna. 3 şehit dämişi. Hani gözden şulan haýsy bir Qur'an-ı Kerimi ökdüdi we Qur'anyň tefsirini ýetikdi we amal edýärdi. Şonu evvel goýun diýenmişdik. Yani şu kabryň içinde baş şol. Şu 2 neferin içinde baş şol. Amam şol. Ulusy şol. Yoksa bir daqiqa soňra onunla jaýlanjak ahim şoň kaptalyna. Unduru eyyuhum ekseru akhzan lil Qur'an. 3 nefer sahabadam haýsy bir şoň Qur'any kärrek ökdi. Qur'anyň magzyny ýetip şonu önçek goýun diýmişdik. Evvel şonu goýup, onu goýup 3de iň zeýifrägi Qur'any iň kabiragy evvel, oňa göre ejidrek soňra, oňa göre ejidrek soňra. Şo ýagdaýda da Qur'any Kerimi ökdiräge Rasulullah hormat goýýarmışdyk. Yeni bir bolan ýagdaý Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Qawqulagasyn. İdfinu Abdullah ibn Amr ibn al-Jarrah Haram ve Amr ibn al-Jamuh fi qabrin wahid lima beynehuma min as-safai. Kaza fi as-sirati al-halabiyya. Haýdypdyr. Abdullah ibn Amr ibn al-Haram ve Amr ibn al-Jamuh. Amr ibn al-Jamuh diýeni ol paýtyklap, patanaklap jennete girjek diýen sahabaha. Han getir on bärrek getirin diýipdir. Getir. Şu ikizigini bile kabirde goýun diýipdir. Şalla dünýede gelip bäkäde dostlar, kabirde de bile ýatsyn ikisi diýipdir. O da olmadan bile giderdiler şalla diýipdir. 2 dostmuşdyklar da. Lima beynehuma min as-safai fi ad-dunya. Şalla dünýede gelip bäkäde dostlar, goý kabirde de bile ýatsynlar, kıyamatda da bile tursynlar diýipdir. رو بجو یار خدایی را تو زود چون چنان کردی خدا یار تو بود. نهمه گوی من ین خداییلق دوستم. رو بجو یار خدایی را تو زود بسم بر خدایی آدم بر دوست بهدنه چون چنان کردی خدا یار تو بود. şeysen خدای sen دوستنdir. خدای sen yarındır. Naqad qawdat adam bir hudaýylyk dostu bolsa, ölünni de şoň bilen aýrylmasa, belki kıyamatda da şondan aýrylşmasa, belki cennetde de şondan aýrylşmasa, ýoksa Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde näme diýe? Auzu billahi mineşşeytanirracim. İnne yevmel fasli kana miqata. Yevme ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا إن يوم الفصل كان ميقاتا. خداين كلها مشي هليدن oğul gıyzdan, ustad şagirtten, hemsayadan, dostdan tamam biri-birinin açılmalığın hükmen gelecek deyipdir Hudaý Taala. Eger biri-birinin açılmalı bolsalar, eger ikisinin barmaly ýeri birde bolsalar, eger ikisinin biri-birinin amallary fark etýän bolsalar, hükmen açılmaly. Yawma yunfakhu fis-suri fatatuna afwaja. Kıyamatda forum bolup geljek, guruh bolup geljek diýipdir. Tamam asmanlarda açyljak diýipdir. Ne kadar qawdat adam şu dünýede bir Hudaýy dostu bolsa, ohum kabirde ve kıyamatda da açılış olanına yine de açılışmasa adam.
O da nämenen Hudaýylyk dost bilen. O da Qur'an-ı Kerimde ba olарды okuyup manasyny aýtsam uzaga gitjek, gürrüňden çykmaly boljak. Hulasa Peýgamberimiz aýdypdyr: Abdullah ibn el-Haram we Amr ibn el-Jamuh patanaklap jennete girjek diýen sahaba, ola bilegi diýädiler, ikiz dostlar diýipdir. Getir berrek diýipdir, ikisini bile jaýlan diýipdir. Emme ahirki Uhud urşunyna we meýdanyna ahirki urun şuna aýdypdy tamam eder. On ýerinden Medine-i Münewweräge Rasulullah'ın gewriljegi inşallah ol 2 hefte. Uhud urşy şemme gün bolupdy. Şembe gecesi, yani cumğun akşam, şol ýanky 2 neferin biri we 2 dosyň biri. Biri paýtyklap jennete girjek diýen o biri. Abdullah ibn Amr ibn el-Haram diýen sahaba bir ogly barmyşdyk, Jabir diýip 7 gyzy barmyşdyk. Uhud urşy gecesi erti Uhud urşy boljak. Diş wörpdir. Dişin gurrun däl ha, öwde kudret gurrun ma. Diş wörpdir. Dişinne awwalin şehit bolýan özi Uhud meýdanynda. فأيقظ بناته في الليل يستودعهن آخر الليلة. Gecen ahirine dаңdan önçek 7 gyzy 7sinde turdypdyr. Jan gyzlam turun diýipdir. Mena diş gördüm diýipdir. Dişimde awwalky öldürilýän şehit boljak men diýipdir. Astaudi'ukunna Allah'allazi la tadi'u wada'i'uhu. Size Allah'a tafşırdım diýipdir. Hudaýa tafşyrylan zat zaýa bolmaz, helak bolmaz diýipdir. Size Allah'a tafşyrdım, hoş diýipdir. Jennete gaşy mena barýan diýipdir. Aham bir ogly barmyşdyk, ona da aýdypdyr, ey Jabir diýipdir. Oglum diýipdir. Rasulullah'dan soňra iň gowurýanym sen ýeriň ýüzünde diýipdir. Sana tafşyrygymşy, bira palanyya bir miktar berigim, ma şonu awwalin fursatda wagtda berewer. Bir de ayallygylygyna ýagşylygy zulm edip eziyet berip bulara agladyk goýama, kemçilik etme bulara diýipdir. Bolýa-da diýipdir. Aham daşaryk çykyp Uhud urşuna barýaqada dua edipdir. Allahumma khuz min demi hadal yawma hatta tarda. Hudaýa şunkun min ganymdan näçe döküljek bolsa döküldün, sen razi bolýansaň dökülsün şun men ganymdan diýipdir. O şehit de bolupdyr. Aham ogly Jabir aýdýa, şehitler jaýlanyp duqa bir waka bolupdyr. Şehitleri agdaryp jaýlap duqala, lemma qutila abi ja'altu akshifu an wajhihi wa abki wa ja'ala al-ashab radiyallahu anhum yanhauni wa huwa sallallahu aleyhi ve sellem la yanhani. Aham şehitlerin üstüne baryp dädemi tapyp ýüzüni açyp ýüzüne oturup ağlamagy durdum diye Jabir ötün akşamki dädesi aýally gollary bilen hoşlaşany we özü bilen hoşlaşany ýadyna düşüp ýüregi agyrýan mummalla. Oham sahabalar beni beýtme diýerdiler, emma Rasulullah maňa aglap durmada diýmez diýipdir. Zat diýmedi maňa Peýgamberimiz diýipdir. Sahabalar deýip golumdan tutup beýtip durma, aglap durma diýerdiler. We huwa la yanhani. Peýgamberimiz de maňa aglap durma zat diýmedi diýipdir. Aham men ejekem geldi, yani şu şehidin ayallygyny, o da aglamaga durdy, geldi diýipdir hakka üstüne. Aham Peýgamberimiz aýdypdyr, tabkihi aw la tabkihi. Ma zalatil malaikatu tudalliluhu bi ajnihatiha hatta rafa'tumuhu. Rawahu al-Imam Bukhari. Özüňiz bilýäňiz diýipdir, aglarsyňyz, aglamarsynız diýipdir. Iki gözüm bilen gören adam aýdýan diýipdir. Şonu siz götürüp bälige alqaýtýan çaňyz, tamam asmandan perişteler gelip qanaty bilen kölge berip, şoňa rahmat ýanap bolup üstüne duýdylar diýipdir. Ey Jabir diýipdir. Näme hewer hawaň ýokdy sen diýipdir Peýgamberimiz. Şo şehidin ogly hany Jabir. Bergima aýallyk bolan gözü diýilen. Oham Hazreti Jabir aýdypdyr, ya Rasulullah. Dädem şehit boldy. Oham 7 däne aýallygyny maňa tapşyrdy. Bergimde ba diýdi. Özüm ýüregime agyrýar şoňa diýipdir. Tamam mesuliyet başyma düşdi diýipdir. Oham Peýgamberimiz aýdypdyr. Ya Jabir, afala ubashshiruka bima laqiyallahu ta'ala bihi abaka? Ey Jabir diýipdir.
aya Hudaý Taala sen dädeme ne forum ýagdaýa sataşdy şonu aýtmaýynmy saňa diýipdir. Yani sen dädeme näme dereceler köküdi şonu aýdmaýynmy diýipdir. Onna aýt ya Resulallah diýipdir. Dädem näme ýagdaýa düşdi diýipdir. Onna فقال صلى الله عليه وسلم تبركا نقيين ما كلم الله تعالى أحدا قط إلا من وراء حجاب وكلم أباك كفاحا. Ey Cabir diýipdir. Peygamberlerden maşa bir adamı Hudaý Taala arada perde goýman kepläne perdeň arkasyndan keplerdi diýipdir. Emma sen dädeňe kepläni aradan perdeň aýryp keplet diýipdir. Mustaqim keplet diýipdir. O ham sen dädeňe aýtdy. Ya Cabir, ama alimta. Bilmeýän sen diýipdir. Hudaý Taala aýtdy, ya abdi, temenna aleyya utika. Hudaý Taala aradan bütün perdeni ayırıp aýtdy, ey bendem, näme arzuňma aýtsaňa bereýin diýdi. Oham sen däden aýtdy, ya Rabbi, tuhyini fa uqtala fika thaniyatan. Ey bar Hudaýa, senin bir zat dileýän diýipdir. Maňa jan ber, dünýä iýber, gaýta öläýin diýipdir sen ýolunda diýipdir. Faqala Rabbu subhanahu wa ta'ala, Allah Taala aýtdy, innehu sabaqa minni annahum ilayha la yurja'un. Ýok diýipdir. Men uzun hükmüm kesilipdir. Dünýede öwrülenden soňra gaýta barmalladan diýipdir. Başga arzu diledipdir. Başga näme arzuň ma diýipdir. Faqala ya Rabbi, ablig man wara'i. Barp özüm barp aýdasym gelýär, Hudaý maňa şeýle dereceleri berdi. Hudaýa sen men tarapdan adamlara tamam hemmesine habar berdi diýipdir. Hudaý Taala dogasyny kabul edip ayet iyi veripdir. İnhe Allah'ın kelamışı. Gurrunu tekrar edeyin. Cabir'in dädesi Hudaýdan diläpdir. Hudaýa men barp habar bereyin. Hop ejazı yok den men barmagma. Sen Hudaý men tarapdan habar ver. Men şu kadar görüp birin derejelemi diýip. Hudaý Taala ayet iyi veripdir. Rabbimiz Allah ayet iyi veripdir. Kelam-ı Kudusi iyi veripdir. Kur'an-ı Kerim iyi veripdir. Suriye Ali İmran'ın içinde. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون بيك الله ذو الجلال قدسي كلامشه ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. Hudaý aýaýy bertirham Cabir'in dädesinin tarafından. Ey Muhammed Mustafa, hiyal edama Resulullah'a aýdypdy, yani tamam adamlara. Ellezîne qutilû fî sebîlillâhi, Hudaý ýoluny öldürilen adamlar emwata, ölüm qadiyama. Ey Kur'an-ı Kerim haşi 169-njy aýa Sure Ali İmran bardan Kur'an-ı Kerim açdan manasyny gözden. Gaýta manasyny aýdyn. Ve la tahsabanna, hiç wagt hiyal edama ellezîne qutilû fî sebîlillâhi, Hudaý ýoluny öldürilen adamlar emwata, ölüm qadiyama diýipdir. Hudaýyň kelamyşy, Allah Taala'nın kelamyşy. İyidi bel ahya'un belki diriş olu diýipdir. İyidi inde rabbihim, Hudaýyň ýanyna beter dereceler olakan yurzakun, cennetten şu mahalla hayırlanıp dolu kıyamattan öňçek. Hud Allah Taala'nın kelamyşy. Her kim ıhtirazy var, Hudaýyň kelamyna ıhtirazy var. İnde rabbihim, Hudaýyň ýanyna dereceleri var, yurzakun, şeş mahal ölü wagtdyr diýse ben şu mahalla cennetten hayırlanıp dolu diýipdir. Hudaý Taala aýaýy beripdir. Cabir sen däden aşy ýagdaýda diýipdir. Indi ağlasan ağlaga diýipdir. Sen däden ýagdaý ýaxşy diýipdir. Hudaý Taala Cabir'in dädesinin tarafından habar beripdir inheşiýa. Özi gelip kefeni qany bilen bulaşyk gelse inanardyk. Ondan beter Allah Taala'nın kelamyndan inanarys.
Ödü gelse şayet gözümüz yanlışsın, şayet kulağımız yanlışsın. Ama Allah Teala'nın kelamına yanlışmayız. Hudaýyň birin ayady ödü gel kefenine bulaşıp, kanına bulaşıp, ey men cennette yatayım diyemede ananardık. Hudaýyň kelamına ondan beter ananarız. Çünkü biz mümin, Müslüman, Allah Teala imanımız var ve muhabbetimiz var. İnhe şula bir hakikat görürüm. Şula bir doğruca cennete giripdirle, şu dünyada. Şu mahalla şöyle cennetin nıgmetinden hayırlanıp durlar. Şu mahal. Hudaýa diye Kur'an-ı Kerim'de. Ondan sonra cesetleri de sağlam. Ruhlar da cennetin içinde. Yine Adam özümüzünni. Şu dünyanın içinde şu mahal adacık fırsatımız da var. Bir bennilere fırsatın kadrini bilipdirle, şu dünyada da cennete giripdirle. Bunlara fırsatı elden vermeyendirle. Onun bunun keyfine ağırlanmanırla. Onun bunun gülküsüne ağırlanmanırla. Onun bunun acıbıcı gürrüğüne ağırlanmanırla. Hudaý Taala'nın gaýym kelamına gaýym ýaşytdyrlar. Hudaýyň kelamynyň nury bilen galplar nurlandyrypdyrlar. Ýüzleri nurlandyrypdyrlar. Etiqallaryny nurlandyrypdyrlar we asmana gaşyn gidip günenipdirler. Şulara bir hakikat gördüm. Eýämden lütf rahmat babyny açmak, ajapdyr bendesinden munça açmak. Ey sofalla ýarişan nagat gawaý diýe. Eýämden lütf rahmat babyny açmak, Hudaýa gafiny açyp goýupdyr. Ajapdyr bendesinden munça açmak. Bir wagtda bir jawan oglanmamışda, mundaýdan tamam edeýin o. Ey musulman, gulagyň aç, dogur hayırlan bu gürrüňlerden. Bu gürrüňlerden biderek hayırlanma. Bu gürrüňleri oýuna tutmaly gürrüň däl. Bu gürrüňler oýuna tutan adam velil bolar, hor bolar. Emma bu gürrüňlerden hayırlanan adam dünýä ahir serbulent bolar. Allah'ın dostu bolar, ewliya bolar. Bir jawan oglan näçe ýyllap Allah Teala bendigi etipdir. Gowa adammışdy. Ýüzüňiz nurani bolup, namazy bilen, edebi bilen gezip beren, oham dostuny bir gyza, bir hileýe ağallanyp, bu kulli ibadatdan galypdyr. Näçe ýyllap gaýtadan. Ozal meselen 15-20 ýyl ibadat etipdir. Sonra 15-20 ýyl Hudaýdan daş bolup, tamam haramyň içinde gezipdir. Oham sonra bir şejerek bir mübarek meclis, ya bir qawdos, ya Kur'an, ya bir zat sebep bolupdyr. Ah men nädir kesbenip gaýta öwürlüpdir. Oham otojoň içinde halwat ýerde gözünden ýaş akdyryp Allah Taalaň dergahyny dua etmäni durupdyr. Ey bar Hudaýa diýipdir. Aýa men gaýta öwürlük gelsem, maňa gafa açyk mykam diýipdir. Mene bitir kän günätimi özüň bilýän diýipdir. Ştaýy bile gerek görürüm. Aýa men gaýta gelsem, maňa gafa açyk mykam diýipdir. Ya tamam boldy mykam men gafym diýipdir. İhlas bilen ağlap duransaň, Hudaý Taala taraflyn ses gelipdir. Ey bendem, ata'tana fa ahbabnaka wa asaytana fa amhalnaka wa iza utta ilayna qabilnaka. Ey bendem diýipdir. Näçe ýyllap Allah Taalaň gaşsyna ibadatdadyň diýipdir. Seni öz dostum hesap edýärdim diýipdir. Gafimden gittin diýipdir. Kän haram işler ettin, seni düşmanım hesap etmedim diýipdir. Sana häzir wagt berdim ýene de diýipdir. Ey mana baha bu gürrüňlerde. Näçe ýyl ibadat etdin ozal, seni dostum etipdim diýipdir. Emma soňram günah etdin, sana wagt berdim diýipdir. Ve iza utta ilayna qabilnaka. Gellinmi diýipdir. Gafim açykdyr. Ve iza utta ilayna qabilnaka. Gafim açyk diýipdir. Näme gafy afyltyn diýipdir. Allah Taala ışkyny gana aglama gerek käme ýom şoň beraberine. Emma bu gürrüňlerden kän adam ýanky oýun tutmalar diýenim. Ha Hudaýyň gafsy açyk, men 20 ýaşda, 50 ýaşda haja giderin, men 50 ýaşda näme ederin? Oğlum örsem näme ederin? Arada gelse dogrulan, o gürrüňler bu gürrüňler maskara tutunmakdyr we Hudaýy oýnamakdyr. O zire diýen adama tawbada nesip etýän nädir? Nurda nesip etýän nädir? Bizirek mübarek mezlisde nesip etýän nädir? Bu gürrüňlerden hayırlanıp, men näçe wagt ömrüm boş geçipdir, men haçan girden gafa açykmyşdyk diýip batymrak girmän pikirine bolmalla. Gaýtam näjire bir akıl, iman gürrüňler ters ýoranmalyp, düşünmeşiligi uğranmalyp, haçan girden gafa açykmyşdyk diýip gaýtam ýene daş bolmaga sebep bolýar. Nahat biderek ýagdaý bolýar. Bir gaýtam batymrak girmäge sebep bolmalar bu gürrüňler. Gaýtam öýdün Hudaýdan daşaltmaga sebep etmek, akıl, iman, wujdan, sawat, ilim, mantyk isteýän zady däldir.
Hudaý Taala kalbimizi we öýlemizi nuri imandan dolu etsin inşallah. Hudaý Taala dünya ahir görjegimizi gowluk etsin. Yurdumuzy parahat etsin. Vatan emniyet bolsun. Ulamalygymyz we milletimiz agdy biri bolsun. Er heleylen arasy agdy biri bolsun jantda. Ene ata, gaynata, içerilerde bereket, ulfet, muhabbet bolsun inşallah. Daş yerlerde işläp beren, hytmatda, gurbatda, musafiratda tamam müşkilli dogalla. Hudaý ýar bolsun hemmelerine inşallah. Bir alham, üç kul huvallah, Suriye Falaq Nas hoş okuýaýlyň. Ötüllemiň goý ruhlaryny hoş edeýliň. Sahabalaryň da ruhun hoş edeýliň. Rasulullahyň da ruhun hoş edeýliň. İlgun watanymyzda da dua edeýliň inşallah. Hudaý Taaladan heýwre tamamyny we umydymyz kändir inşallah kabul eder. Okuýberim. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Ceylahun nam la ilahe amin. Dua et ve ilahi amin. İlahi amin. Ceylahun hallahun ilahi amin. Dua et ve ilahi amin. Kabullur inşallah. Amin can Hudaý. İçeride daşarda ilgun vatanymyzda dua et. Kabullur inşallah. İlahi amin. Allah Taala'dan gaty umydymyz kändir. Amin ya mucibed da'avat. İlahi amin. İlahi amin. Amin can Hudaý. İlahi amin. Dinimiz dünyamız abatlykda, hücreli mescitle ýürümekde. İlahi amin. Bereket kanahat bolsun. İlahi amin. Amin can Hudaý. İlahi amin. Amin ya mucib rahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah, barakallah. Yoldaşlarımızı ýadymdan çykarma.